2008'ler 25. maydan soň. Komjuyum näýärler? Näçinji ýyl sen? Aýwayny kaýda arkana durýar. 2008'da. Kontrol edýärjim. O kontrol edýär. Aýtmakda koýan. Aýwayny kaýda jyym otursa. Ýerde koýan. 13'te koyan Ha, abi. 13'te koýan. Bälen gowy kelme. O gowy kelme. Yaranda şerik çıkarlar onda. Aya akadala apelse kim o ayır diyecek koyan çekilmän de ona. Şey dedi abi ya. Bu mincikler hani yılına daydın sanası. Orta mektemiden 2024-2025 okuw ýylynyň tamamlanma münasibetli geçipleýän çärenetde siziň hemmäňizi hoş gördüm. Bugün hava şeýle ýakymly, 25-nji may, soňky jan kakylly. Gara gollar, hemmemiz akylly. Sebebi ýürekde aýrylyk ody ýakylly. Aýrylýan mektebim senden, acı ýaşlary dolup durgunum. Mektep ikinji öýüm, oly meni atamy. Öwreden sevmegi ezilaty watanly. Molim öwredi okamagy elippi. Öwretilir maňa bolmagy edepli. Beni terbiýäň kalbymda ebedi. Ömrüme bezedi. O men gara golken mende kemçilik. Gece galyp gelýärdim sapagada enşeme. Ýanyp bu zatlaryny öwrüle geçmişe. Uçurumlar uçmaly gelşege. Uçurum beni garsa, uçurum beni garsa. Uçurly asmana zinedi başa. Uçurum beni garsa. Seri. Mehriban benim kılat başlarım. Exakt visst, det sägs en matas. Ene doşuna da. 100. Kichkam oku deyip kan aytdylar da şo kez goýdyp futbol oýdyp aýyrmak akynçylyk teýpen. Okaýmaly da şoma ýatdyň asaplar bilmady. Ene dost bir zatda bolam. Bolýa? Näçe boldy? 20 mat ýeten ok. Sen maňa 20 mat bermeli. Şoňa diýen men bilemok ýöne. Sanlyňa peýda galy, nerwa peýda galy, şuň etken meni mitden boldy daýo. Nerýeňe peýda bolmka.
Indi nämetday görüp geleyim. Bildim la indi nämet bildiğini. Ay ne biraz malamın o. Oy yok sağlığın dikelden ok ve sağlığın almasa. Ne yapayım beter oy ne ara oğlum. Ha. Mama. İyi. Ay ne ciddet alda ho. Ne mi? O yok hovurdum ayağını. Tülidir da. Yok hov. Yok la o ne mitmeyelim mi? Ay vadaşın vurup hımm edip dileğe de oturmaya mı? Ava yoga. Yok ava ne mi? Şunu kaytılacak oldum la. Ay oğlum halsa günyada tutkemin fiyatlarına nervi musbak oynayacak ol para tersine oldu. Andi bu nervsiz oturmaya da sen. Bakın da nervsiz oturmaya da sen. Ölüp barana. Oldadır men birazcık olmaz mı? Yok öyle iyi yok öyle. Ben bahsedeyim nedir düşkana. Böyle. Ay ne Mehmet dayıcım. Ha. Nedir o? Ay dost. Gel ay. Abi yok kovara. Helak etti dost. Ova. Bola çaldı öyle. Dost. Ne bileyim kovlat. Nerede çilettik beni kalkta mende. Yoracağım. Töde vere töde. Sen ne var? Aa. Her nereden? Ana. Nereden kovulacak olsan var ha? Mira çivit bilen. Dine. Kesa. Hapadat yok mun. Mira. In gowe pickering zemleme için. In gowe nervimi anti stres ulanmak için Mira'nı maslahat veriyorum.